Peygamberimiz bilen Ebu Bekir'in Siddiq radıyallahu anh bir kafir adamı kireyne tutupdurla, iki tane diyelerini tevil vertdirle şu kafira Mekke-i Mükerreme'de. Ona da aydıpdırla 3 günden soň Duşanbe gece akşam şol dağın düýbünde wädämiz diýipdirler. O kafir da emin bolup bolýa diýip ola galdy. Belli bolýa kafir adamdan hayırlananyň işgäli ýok. Kafirden kömek alanyň işgäli ýok. Öz diniň ewal gitmeden çürim. Öz bernamaňy ewal gitmeden çürim. Bir kafirin yol bilýänliginden ya bir näçe bernamalaryndan istifade edeniň hiç işgäli ýok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men Ebu Bekir Siddiq bir kafir adamy ejir edipdirler, Medine-i Münewweräge ýetirdi. Näme üçin? Ol adam oğrynça gabat ýollary, ol derýa-y Sorhun gapdalynyň, şoň sahilinden oğrynça ýollary bilýänmiş, şonu kireyne tutupdyrlar. Ýöne şu şert bilen gawj edip düşüneýliň. Ondan men istifade etjek, ya on men işleşek diýipdi. On menen oglun şoň menen gatnaşyp, mehabbetleşip, onu zir ýöne hoşlugyna ýaslygyny hem getirip hem barşyp durmak bir dogry zat däldir. Gurrun şitada öz işini ýola salmaga istifade etýän, kireyne tutýan, kireyne berýän bu zatlyň işgäli ýok boldy. İkinci ders almalylar inşallah hemmemiz şol Resulullah janyň zindigisine gözleşipdiz, gurrüňine gözleşipdiz. Ýöne gysgaçyk muhtaserce aýdyp geçerin inşallah. İkinci ders almalylar adamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýü Mekke-i Mükerremeň adamlarynyň amanatlarynyň dolumuş. Yani şol kafirlaryň özü de bilýänmiş. Şıvır emin adam, şıvır doğruça adam, şın yalanın yokduğunu, şondan başka anamlı adam tapmayanmıştı. Peygamberimize imana getiren akla, yönü ulu korraklatlarını Resulullah'ın önüne amanat koyup gityenmiştikler. Bu arada da Kur'an-ı Kerim'de deliller var, yönü olur açsam ben gurrundan çıkacak. Yönü ola hesutluğu bilen, ey mümin Müslüman doğalla, yöne fakat bahilçılıktan yüreklerini birip bilmeni, tekebbürlük edip, bahilçılık edip, imandan daş yaşap, kafir olup dünyadan ötkütüpdirler. Yoksa amanatlarını Resulullah tevil öýänmişdikler. Sakla bolsun ey Muhammed, men bir yerden gelýänçäm diýänmişdikler. Ola kan gurrundur. Yöne müňsinde men durmany bu mahal wagtym boljak däl. Adamyň içi garalygy, adamyň görüpçiligi, bahilçiligi imandan alıp galýan ha adamy. Bir owadan ulamalarning meclisinden alıp galýanlygy dursun, owadan tefsir klasla Resulullah'ın zindigi namalarynyň gurrüňinden galýanlyklary dursun, nesip etmeýänligi adamy imandan alıp galýan ha. Gör kafirler öz zatlaryny Resulullah täwil berip gitýänmişdikler bir ýaňa. Emin bolansyň, anamly bolansyň. Yeni bir almalı dersimiz, ey Müslüman doğullar, hemmemize bir ders, Resulullah'ını görün. Kafirler öldürecek deyip iyidine düşüp böyle. Öldürecek deyip iyidine düşüp böyle. Ay amanatları yok bolsun ne deyip kaçıp çıkman fikrine olmalılar. Yine de tamam bername rizi edip, onu yürüyütü yolları döküp, ey Ali, sen amanatlar täwil berersin, men açyk gitjekdirin, amanatly palanyň gydyr, palanyň gydyr, ýeke alamatlyca bername goýup, öýde çykyp gidip, amanatlary ýeke täwil bermäken Mekke'den çykmarsyň diýipdir Hazrat Ali radıyallahu anhu. Bir anamlyk, bir eminlik, bir hıyanat etmesizlik, bir halkyň amanatyna hıyanat etmesizlik Peygamberimizden ders alaýdyk. Onun mının çe namısı olsun, çe malı olsun, emin verilenden sonram, ananlarından sonram, amanat koyulandan sonram, mümin Müslüman adam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti deyip, Hudaýyň buyruğu deyip de emin olmalıdır, anamlı olmalıdır. Ondan için Resulullah can aýdypdyr,
Amanatı yok adamın imanı olmaz dipdir. İmanı baha adam amanata qaim durur dipdir. Munne men gurrun edip öz başına gidecek bolsam gurrundan çıkacak özümüz dersiniz alıverin da. Peygamberimiz görün şu ýagdaýda yerden kaçsam kam, yerden tutturmasam kam deyip vurup yıkıp kaçman pikirine olmalı. Şu ýagdaýda da ona adam tertiplep, dayı oğlan, 23 yaşın döwregindäki jawan oğlan, Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh, 23 yaşın döwregindemiş. Şonu koyup yerine yetirersin deyipdir amanatları. Halkın hakkını. Üçüncü ders almalı adımız kıskacık muhtasarca geçeyin. Peygamberimiz görün bir nefer kireyini tutuptur 3 günden bararsın deyipdir. Ebu Bekir Sıddık'ın oğluna habarlar yetirersin deyipdir. Esma'ga nahar eltersiniz deyipdir. Ol çofana koyun makarsınız dağın döwreginde deyipdir. Bidatlarını, pikrini etdi, bername rizi şöde etti. Yine de izinden Mekke-i Mukarreme'den çıkıp bariyaka Huday Taala'dan dileptir. Ey bar Hudaya, bana kömek ber, bana arka ollip Huday Taala'dan ne dileptir. Belli oluya bizim de vazifelemiz tamam işlemizde öz bernamelerimiz etmeli, hareket de etmeli ve Huday Taala'dan bereket de dilemeli. Hani men onda Cibril ferişten kanatını mindirdi uçur deyip oturmandır. Edip bername rizi edip tamam yollar döküştürüp bername bilen gitişini gözden qavattan qavada oğrunçadan oğrunça Ebu Bekir Sıddık'ın otoğunun da arkasından kişilik penceresinden çıkıp gitipdirler. Ayak yalanaç bir sesimiz eşitamasın deyip yine de Huday Taala'dan ne dileptir. Bizim de vazifemiz hem hareket etmeli ve Allah Taala'dan da bereket dilemeli. Hudaya bana arka ollimeli. Bir de olur diye.